Esselamu aleyküm mehriban adamlar. Hormatly prezidentimiň il ýurt bähbitli işlerini rowaşyk ardy edip, halipalar ýolu bilen atly söhbetli konsertimiz başlaýar. Biz şu Balkan welaýatynyň Bagşy Ahmet Mededow studiýamyza çagyrdyk. Oňa tadanlarlyk edýärler. Dutarda Kuwat Mededow, Şöhrat Mededow, Gajakda Söhbet Mededow. Studiýamyza hoş gördük halipa. Sağ olun. Ene Ýomut Gökleň ýolunyň bir uly ustatlary çogdur kördün. Owany Nurberdi Ullun, Warajandan galy berden biziň döwürmede halipalaryň Asyr Mehmet halipamyz bar. Şu halipalardan gelýän ýoly, şu halipalaryň bir getiren ýoly, Ýomut Gökleň ýoly dogrusyny gurrumuny başlap berdi. Şu halipalar Balkan welaýatyny, şol welaýatyň etraplaryny öňübesen uly halipalyga ýeten baňşylar. Ýomut Gökleň ýoly diýilmeginiň sebäbi olar şu topraklarda öňübesipdirler. Etrek, onuň Magtumul etrawy, Bereket etrawy, onuň Serdar etrawy, şu etraplarda öňübesipdirlerini şoň üçin olaryň bir aýdym-aýdylyş ýollaryny, eheňini, owazyny, şu toprağın, şu tebigatyň gözelligi, bağ bakçaly, çeşmeli, çaýly, dagly, jülgeli gözellikleri bar. Şoluň bir owazyna siňipdir da häsiýetini, şu gözellikle siňipdir bolup şu aýdymlygyň dogrusy gaty bir şirin owazly aýdymlar bilen şol Ýomut Gökleň ýolunyň şirin owazly başlary halkyň diline ýaşapdyrlar. Ahmet halipa, halipalar ýoluny atly söhbetli konsertimizi haýt aýdym bilen başlap berje. Ben şu Ýomut Gökleň ýolunyň ähli başlarynyň bir toýlarda bir başlayan bir hemmesiniň şu owazy, şu heňde aýdymlaryndan belent başlyk arly daglar ýara ýol berme diýip şol aýdym bilen başlajak. Şu beýik halipalaryň hemmesinde toýlarda, tomoşalarda aýdymy, şuňy halipalar ýoluny şo bilen başlaýar. Bolo. Başıgar belin dağılır, yar yol verme. Ay gelip üstümden aşma, yar yol verme. Yar yol verme. Aynı çemendil yol aşık değil, ken güdür ay şirin cana can uşupdur, yar yol verme, yar yol verme. Başında var timsali, yüzünde var koşu hali. Ey hürgüdür yar cemali, yar yol verme, yar yol vermiyor. Ay kerim dövün coşu hittin asli. Ay karım nelgeyi alıp kaçtı, yar yol verme, yar yol vermiyor.
Hürüdür yar cemali, yar yol vermiyor, vermeden, yar yol vermiyor. Ahmet Halipe sağol. Ahmet Halipe şu bağışçılıkta bir derece yetmek üçün öňden ustaatlar, bir halipeler görüp, şu halipelerin bir aydan aydımlarından mı, bir duşdun mu, oturşdun mu, şu halipelerin beren tälimleri barmy? Şolar dogrusyna gurrumy dowam etdi. Doğru aýdýan, sag bol. Halipa diýilýän ol adamyň neslin bir yol görkezýän ustady bolýar. İlkinji tälim almalylar. Tälim görmesen, ine men ilkinji tälim alan bana elime dutar tutturup, şu dutar diýen zadyň bir türkmeniň bir sunnatynyň bir beýik hazynasyny gynjalyp bir ýigit boldy. 4-nji 5-nji sınıfda okayan wagtymda biz öýümüze gelip şol medet atamat bilen iki dost ilkinji dutara başlaýşyma şol. Şondanam ilkinji inim çykyşlary öwrendim. Soňam obamyzda Mehmet Gulgaýliýew diýip baňşy bar, ogu baňşy Magtumulgarlyny halipam diýerdi. Awa soň biz onu gördük. Ol halipa mektebimizde gurnu aýdym sal gurnugyna gelip ýol başlady, aýdymlar alyp git başlady. Ateneler ýygynagyna aýdym aýtdyrdy. Awa. Onsoň o ýerde wardyr Hangilli Aýjanow, Hajygelli Aýjanow, Şägerli Aýjanowdan bir ýürüti syrygyny bardy, olar bir setir. O halipalaryň aýdymlaryny, olar bilen görüşmek bagty boldy. Ine şu halipalaryň toýlarda iýdig derli Aýdymlar. Häli şinni görüş durmak nisibeti boldy maňa. Şu döwrüň Balkan ýerleriniň ustad halipalary. Soň Aşyr Mehmet ululşymyzdan soňra Aşyr Mehmet halipa bilen, Ak Mehmet, Nur Mehmet bilen, Aşyr Urwan, ine şolaryň izinden gelýän nesiller da şolar bilen halipalyk ýoluny geçdim. Indi men şu halipalaryň bir Balkan ýerlerinde ýumut gökleň ýollaryndan bir ürjedilip aýdylýan yalanladyr diýen aýdym aýtyp berjek. Bolar Ali. Yar geliyor, hay barça günelim, yanası gel geley, kıyvat bilen ay geley yalın. Her ilanımız yanası gel geley, aderim kökün geley alın. Minlikte gelir kâse, yıl boyunla neyde bulur as. Al içini yar, ol as. Tarifleri iyidir kesin. Hay her yana çapırmaylar gelgeley, gözümünden aygeley dolun. Gelini diyer bu hale, kimseleyse kimse dur. Tarifim
bolgasın sağlık bilenilere gelin. Garip gönlümün havası gelgede sağlık bilenilere gelin. Ahmet Ali Pasawol Şu yomut göklüğün yoluna bir goğunyan, begenyan bir yol var da. Şu yomut göklüğün yol aslında bir yolum olsa, şunun içinde bir hayran kaldırıyan şahalı dörettir. Şu şahalın biri Çoğdur Vansı'da şol. Şu Çoğdur Vansı'da ayrıtım bir belin ses bolupdur da. Ey boy diyen ağzı Çoğdur Halifa'dan gelen. Damaklarım ses, o damağından çıkan güçlü ses, yok ses. Onun Sapar Mehmet Gölü Vansı deyip Vansı'nın. Şu Vansı'nın yolunu Vara Aycan falan yolu emem Nurvet Halifa'nın şu yolu da damağını kaynatmak bir deyip şu taydı. Şu damaklarını kaynatıp çukçuklarını yok çukçuklardan alıp bir ovadı bir tane degiyani aldı bir demek zayi degiyani aldı bir yanlan sesle vardı. Yine şol Vara Aycan'da Haniyel Aycan'dan gelen berik. Çoğdur Vansı'dan gelen yol Aşır Mehmet Ağa Sultan Atanepe, Sultan Akka'nın mektebine geçiptir şol. Şol onun ceren kıvlanmi, maşadak yarmi, soğudağmi, yani şol hingle da, hazır veycanmi, ay katken ol. Katı ol yol koyuptur, bütün Türkmenistan'ı siyleniyen Halif'a. O zaman son yeni bir şaha döreye, ben yolum Çopon yolu ya da Nurver Dağı, bir öz oluşucu yolu var. Bir neyse aydımlarım tir alıptır, ön aydımların üstünde de koşuptur. Yine şunun yeni bir bansı var Mehmet Kulgayliyev. O Mehmet Kulağ'a Mahtum Kulgaylı Daşoğlu yollarının ovazı sesine gelirdi. Ay yaşıl vas diye gelimin o zaman yani şolar yal aydımları aytıp geldi. Köşkün nerede olur ama aytıp ol. Etirak yollarından aytıp geldi. Balkan yollarından. O zaman sonum neymi ol İdiyanaklarından Ah Mehmet Ağa da bir ölçü yaş ululusu kabir kov hen ölçü ovaz verdi. Aşır ulan Nurvet Ağa'dan aydiyan yolu devam ettirdiler. Men hazır il içinde bir katı siylanıp söylen Varvarsıdan Varaycan Halifam hasaplayan. Son bezirgen diyen aydımını aytıp bereyim. Dağların arasında beni uğradık meydan nesine, tasaramadı belendine testine. At oynadım aldım gönlüm üstüne.
Nerede saymaz Kalbadı savada üstünden seni bağrım aşıp ağrı bağrı kestin düşman hilesinden gözüm kapalı yedi gözüm yaşı tine sabırdan gör ki ta başına eğendir Bektaş'ın belki Börümlü diye doğurluğunun yerken hep düşmanlar kastedir Börümlü diye doğurluğunun yerken hep düşmanlar kastedir Ahmet Halipa Sawol indi şägirtliň dogrusyny, şägirtliň marada gurumy dowam etdi. 30 ýyla goly Aydymsan sunumatyna çağalara tälim berdim. Häzirim çağalar yetkinjekler öýünde 15 ýyl töweregi çağalara sabak berýän. Nuret ul Halipa bilen bilişdim 4-5 ýyl ömrüň soňky ýyllaryna. Ine şol döwürlerden bäri öz maşgalamyz aýsaga 20-çi ağzamız var, maşgalamyz, başga ansamblymyz var. Osoň Bayram Urban, Bayram Beginiyaz diýip bir gowy şägirdim ma. Türkmen maşagerinde ýaşaýa hem dutar, hem gyjak çalýa, hem aýdym aýdýa, belki uğurlardan sazandy. Arslan Berdiýew Eseňur etrawyna Sungut mektebine işe bardy, okuw torup. Ahmet Halipa indi şu bagyşy boljak bolýan ýaş oglanlar bolýar-da. Indi şolara berjek maslahatyň bagyşy bolmak üçin bir ýa-da bolmak üçin bir etaty durmuşda gerekli atlar. Bagyşy bolmak üçin birinji şol ýaş nesilli ýaş çağda şu türkmeniň Aydymsan sunumatyna bolan bir ul heves bolmaly. Bir. İkincidenem şol hevesi ýüze çykarar ýaly. Şol hevesi şol oglanyň arzuwyna ýetirip maksadyna ýetirýäli, şol uğrukduran hakyky arasy halal Halipa gerek. Üçüncüsem iýrinsiz ihlas, zähmet gerek. Halipalar ýolu bilen aty töhbetli konsertimi haýhaýdym bilen jemläp berjek. Senin bağlan, meniň bağlam dälmidir diýen halkaýdym bilen jemläp berjek. Bolar.
bollu çemmin dağ hüzran senin bağlan benim bağlan bir yıl oldu görünmünüm hor oldu yar yeley hor oldu ağlay ağlay gidilir hor oldu yenem deyip de özan honlar senin bana oğulluk eyledi dulum hakkı sen istadım yetmedi böyle cefara yar yeley cefara cefara ağlay ağlay bağımur et bari et bari bunu aydan ağa Yunus biçer sen bari et Ahmet Halep'e aydıp beren aydımdan üçün, beren qadaqlı gurrunluğun üçün, fağol sesin baatlı yanlanmağına arzu ediyar. Sağ olun. Şunun bilen Halep'alar yolu bilen atlı söhbetli konserdimizi geser qutarýardy. Hoş, sağ olun.